Yanında bulmak sen bilen bir yaşamak, gülmek, bakıtlı bolmağa bir sayladık. Gel bile söyle sonsuza dek. Sen bilen bu dünyamda başkası olmaz sen yani. Yürekler yakaheli söyle ayrılma. Aşık olanımızda beynimizde näme bolýar? İnsanlar näme üçin aşık bolýar? Aşık olmak beyninin haýsy böleklerini işleňleşdirýär? Sizin pikirinizçe söýgüniň sırrı nämede? Aşık olmak adamın evvelüstü ösü bilen hukmany suratda bir bağlanşy bolmaly. Ýöne näme üçin akylsyz, manesiz işler etmek için beýle güýçli bir duygu bilen baş-başa galýas. Şeýle-de bolsa bu soraglary diňe sunmady işärleri, ýazyjylar ýa-da filozoflar soramaýar. Alimler aşyk bolmak sebäplerini tapmak üçin asyrlar boýy göldegi işini alyp barýarlar. Aşyk olmak duygusyny başdan geçirenmizde bu işi ýerine ýetirýän baş gahrymanyň ýüregimizdigini pikir edip bilersiňiz, o wagt sizi tolgundurýan, sizi sizden alýan zat ýürekmi ýoksa beýinmi? Jogap belki ikisem bolup biler. Gelin indi bolsa aşyk bir beýinde nämeleriň bolup geçýändigini el alaly. Aşyk bolmak köp sebäplerini sanap bilersiz. Olar kişiden kişe ýetkendir. Şeýle-de bolsa gözleýler ilkinji gören wadyň aşyk bolmagy özüne çekici bir düşünjäniň iň ýokarda durýanlygyny örkezýär. Gelin bu düşünjäni el alyp başlaly. Özüne çekicilik ünsü we maksada gönüktirilen özüni alyp barışyň bir görnüş hökmünde kesitlenip bilinär. Elbetde görnüşümizin dowam etmek üçin özüne çekicilik möhüm ähmiýete eder. Şonuň üçin özüne çekici ýüz görenimizde hakiki lezzet alýas. Our walls came crumbling down. Now head in hand. Aşyk olmak beyniniň haýsy böleklerini işleňleşdirýär. Beyni kiýmesiň seljermesi beyniniň belli bir lezzet we syýlak sebitleriniň esasanam orta orbitofrontal korteksin özüne çekici adam ýüzlerini görmek bilen hereket edýändigini örkezýär. Bu logo romantik gelmese-de adamların beynisi gözün daşarda olmak üçin niyetlenendir. Bundan başka da başka bir adam özümüze çekenimiz duyanımızda beynimiz ona gönüktirilýär. Beýleki adamlara daşky görünüşimize, işimize we hatta sağlygymyza hem üns bermeýäs. Sebäbi biz aşyk bolup başlaýas. Söýgü diýilende ilkinji bol dopamin garmon aklymyza gelse-de, has möhüm iki neuromodulýatory oksitosin we vazopresini ýatlamak mümkin. Bu jigit köplenç bağlanma we aragatnaşyk gurmak bilen bağlanşygy bilen tanalýar. Başgaça aýdylanda oksitosin we vazopresin diňe romantik gatnaşyklarda däl. Eýsem terbiýeçilerimiz bolan enatalarymyz bilen gatnaşygymyzda hem uly rol oýnaýar. Şeýle hem bağlanşyk gurulanda esasanam orgazm, doğuluş we ene süýdi bilen imitlendirmek ýaly tejribelerde we temamyz bilen bağlanşyk romantik gatnaşyklarda köp bölünip çykýar. Rutgers Üniversitesinden Helen Fisher'in pikiriçe, söýgüniň başlanyş döwründe dopamin we PEA derecesi iň ýokary derejeye ýetýär. Bu döwürden soň bu kimiki maddalaryň derejesiniň näme üçin peselýänligi hem belli däldir. Ýöne munyň sebäbi beýniniň öz dermanlaryny öndürmek üçin bir hili çydamlylygy döredenligi sebäpli bolup biler. Iň soňunda olary adat derejeden has ýokary derejede öndürmegi bes edip biler. Aşyk bolmaň sebäpleri barada ilmi dünýäsiniň hem bir topar gyzykly teoriýalary bar. Olaryň birinjisi söýgüniň bağlanşyk nokodynyň kellesiniň sünkünde bolanlygyny aýdýar. Häzirki wagtda bioantropologiýada işleýän köp gözlegçiniň pikiriçe, kelle sünküniň galynlygy adam görnüşlerini ütkedip evolýusiýa zerurlygyny döretdi. Adamlar iki ayaklarynyň üstüne ýörep başlanlarynda iki ayaklarynyň arasyndaky sünkler hem ütkep başlady. Bu ütkeşiklik bilen adamlar indi kiçi bäbekleri doğurmaly boldular. Ýoksam bäbekleriň kelleleri çağ kanalyndan geçip bilmezdi. Gysgaç aýdanynda adamyň iki ayak arasynyň gysylmagy bäbeklerin has kiçi wagty heniz ulolmanka doğulmagyny üpçün etdi. Pikir edip görün, köp haýwanlaryň çağlary täze doğulan wadyny öldür hakda alad edip öz başlaryny çarap bilýärler. Ýöne adam çağata bu dünýä ýenende bir näme kömek emätäç. İnsanlar kämillik we ulolmagyň köpüsini ene garnynyň daşynda tamamlaýar. Bu hakikatdanam iki sany möhüm ötüşe getirdi. Birinciden adamlar ötüşünün köpüsini ýatgynyň daşyna tamamlaýandyklar sebäpli
adam kellesinin beýleki süýdendirijilerden has uly bolmagyna sebäp boldy. İkinciden, çağa iyide geçmek ve terbiyelemek enatalar için ulu ve pahalılığı ve kıyınçılıkları anlatıyor. Perspective on Psychological Science jurnalında çap edilen gözlüğün neticesine göre bu yerdeki söýgi enatanın ve çağanın arasındaki bağlanış kuralı hükmünde çıkış ediyor. Bu goşunda kuralın üstü bilen enatalar öz çağalarına zarur olan kömegi ve göpalılığı söýgüni görkezýär. Şeýle de bolsa bu goşulma meselesi söýüp hakdaky hemme zady düşündirmek üçin yeterlik däldir. Adamlar näme üçin aşyk bolýarlar diýen soraga jogap tapmak üçin şoňa meňdeş görnüşlere seretmek hem mümkin. Söýgü barada aýdylanda adamlaryň özüni alyp barşy şimpanzelere we maymunlara garanynda has köp sıçanlara meňdeýär. Bu sıçanlar tebigatda ýeki ýan ýoldaşly haýwan görnüşleriniň biridir we çağalary enatalar tarapyndan terbiýelenýär. Bu bolsa söýüp hakda sıçanlardan öwrenmeli zatlarymyň köpdigini görkezýär. Santa Clara Üniversitetining neurolog ilmlarynyň professory Don Van sıçanlaryň hakiki söýgüni näme derejede ansatlaşdyrýanyny görünüňizde geň almak mümkin däldi. Oksitosin we vazopresiniň bölüp çykmagy ilkinji nowatda özünden başga birine çoňur we romantik duýgular duýmak üçin jogapkardyr öýdüler. Bu garmonlar sıçanlara goşmaça berilende sıçanlar öz ýan ýoldaşlaryny unutup öňüne gelen her sıçan bilen bile bolmaga finanşýar. Gysgaça aýdylanda bu iki sany gudratly garmon sıçanlardan aýrylanda ölüm bize aýyrýança diýen sözi ýalan bolýar. Şeýle de bolsa bu garmonlar insanlarda aýryp onu ýzyna getirmek mümkin dälligi sebäpli munyň näme täsir etjekdigi belli däl. Emma romantik duýgularymyzda oksitosinin we vazopresinin roli gatylydyr. Söýgü üçin başga bir ilmi düşündiriş, söýgüniň we ýeke ýoldaşlygyň esas sebäbi erkekleriň öz bäbeklerini öldürmeginiň öňüni almakdyr. Bu gaty gyzykly teoriýa Milli Ilimler Akademiýasynyň bir neşerinde çap edildi. Ene maýmynyň çağasy bolanda erkek maýmynyň aladasyny edip bilmeýär. Çünki bütün gün çağasyny iyide etmek bilen geçýär. Şonuň üçin erkek maýmynlar öz çağalaryny öldürýär we öňküji durmuşyna geçmäge finanşýar. Şeýle de bolsa bu janlaryň öz görnüşini ösdürmesi uzak möhletli köpeliş üstünlüğü tarafından katı manisizdir. Şeýlelik bilen maymunlar çağalaryny öldürmekden gaça durup, söýgü kuýuny arttyrdylar. Şeýlelik bilen erkek maymun çağasyny we ýoldaşyny gowy olar söýse, enäni we çağan terk etmek, ikisini ýa-da birini öldürmek islemez. Bu teoriýalaryň hemmesinden söýgüniň köplenç iki adamy bilelikde terbiýelemek usuly düşünüklidir. Şeýle hem söýgüniň beýnimize näme täsir edýänligi baradaky soraga henüýden köp jogap ýokdur. The Independent neşrinde çap edilen makalada söýgü adamyň içindäki öldürmek isleýi sebäpli dörenligi aýdylýar. Şoňa görä adamlar birek öldürmek isleýini beýleki süýdendirijilerden 6 ese köp duýýarlar. Bu gaty ýokary beýleki tarapdan adamlar ösen dili kuýby we süýdendirijilerdäki iň ösen beýni bolan janly görnüşlerdir. Beýniniň bu goşmaça giňişligi adamlary duýgularyny has çuňur duýmagy we käte durmuşda ýaşamagy itergi berýär. Durmuşyňyzda şeýle birine aşyk bolunmalyň. Bir owurt suwuny, bir döwüm çöregini siziň bilen paýlaşdym. Şeýle birine aşyk bolunmalyň. Söýgüniň iň owdan görnüşini size ýaşatsyn. Her gün eliňizi açyp Hudaýa onu size berellik üçin doga ediňsiz. Soňky demiňize çelli, demini yüzüňizde doýun. Mähriban dostlar, bilimi has köp kişi söýdirmemiz üçin, has köp kişiniň bilimi söýmek üçin we biziň de has köp zatlary paýlaşmamyz üçin bize maddi tarapdan goldawyňyzy berip bilersiňiz. Eger de maddi tarapdan goldaw bermek isteseňiz, maňa Instagram üstü bilen ýazyp bilersiňiz. Goldawlaryňyz üçin öz minnetdarlygymyny aýtjan. Mähriban dostlar, bu videomyň hem soňuna geldik. Video göwnüňizden turan bolsa like goýup dostlaryňyz bilen paýlaşmagy unutmaň. Kanalyma agza bolsaňyz da hoşal bolardym. Indiki videolarda görüşýänçä hoş, sag bolun.